Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Türkmenistan watanymyz taryhy medeni ýadygarlyklary ören baý toprak. Bu gedekdi Mary welaýatynda ýerleşýän gadymy Merw taryhy medeni döwlet gorakhanasyna ýerleşýän taryhy ýadygarlyklar bilen tanyş etmekçi. Şol filmde görünýän bina bolsa Sultan Sancaryň hükümeti. Bunu bilirki bilen ýürüte ata-babalardan gelýän dep desturlara laýyklykda sahabalara ziyaret ederiz. Aýdyşyn Sultan Sancaryň hükümetine geleriz. Sultan Sancaryň hükümeti häzir gaýdyşyn hükümete sowlar. Hükümetiň taryhy barada da beýtse gurulma bereriz. Näme watandaşlar, gadymy Merw döwlet taryhy medeni gorakhanasyna ýerleşýän sahabalaryň binagarlyk toplumyna geldik. Bir sahabalaryň binagarlyk toplumunda bolsa belli sahabalar Al-Hakam ibn Amr al-Gifari'nin hemem Burayda ibn al-Husayb al-Aslami'nin gurhanalary bar. Al-Hakam ibn Amr al-Gifari Khorasan welaýatyna häkim mellenipdir. O döwürler Khorasanyň merkez şäheri Merw bolupdyr. Al-Gifari bu topraklarda islam dinini ýaymakda ägirt uly işler bitiripdir. Ony öz wesiýeti boýunça Merwde jaýlapdyrlar. Burayda ibn al-Husayb al-Aslami bolsa islam dininiň ilkinji baýdak göterjisi hökmünde giňden tanalýar. Ma'lum bolýarly Mekke müşrikleri Medine göçmek üçin çykan Muhammed aleyhissalam bilen Hazreti Abu Bekri ölü ýa-da diri ele salanlara bayrak aglan edýärler. Olar tutup bayragy eýe bolmak üçin ören köp adam. Şol sanda Burayda da öz 70-80 atlasy bilen bularyň gözlegine çykýar. Ýolda olar Muhammed aleyhissalam bilen Hazreti Abu Bekre duşup olar bilen söhbetde şolýarlar. Şol ýerde de Burayda öz atlary bilen bilelikde islam dinini kabul edip Peygamber aleyhissalamy Medine çenini uğratmagy teklif edýär. Medine ýetip gelýärler, Burayda Peygamber aleyhissalama ýüzlenip, "Ya Rasulullah, siz Medine baýdak parladyp barsaňyz gowy bolardy" diýe, we öz silletini çykaryp onu naýdatynyň ucuna berkidýärdi, onu tuğ edip ýokary göterýär. Burayda ibn al-Husayb al-Aslamynyň taýpasy islam dinini kabul edýär we özü Medine göçüp barýar. Ören köp söwüşlere gatnaşypdyr. Peygamber aleyhissalam ýogalýança Medine'de ýaşapdyr. Käbir hadis çeşmelerine göre Muhammed aleyhissalam Burayda mümkinçilik bolan wagty Khorasana gitmegi we Zülkarnaýnyň guran şäheri bolan Merwde ýerleşmek wesiýet edenini aýdylýar. Burayda waba Khorasana barýan atlylara goşulyp Merwe gelýär we ömrüniň ahyryna çenni şol ýerde ýaşap islam dinini wagt edýär. Ol ören köp hadis görüň beripdir. Ölmediniň öňýany özüni Merwde jaýlamagy, özüm uly ýoluň urunda dälle, adam gözünden daşrak ýerde depin etmegi, hem de madarny iki tane hurma gazyny ekmek wesiýet edýär. Burayda baba ýogalanyna oň wesiýetini tutman, oň madarny uly ýoluň uruna gadýarlar. Emma hergedegem merhum getirip çaýlajak bolanlaryny madar çökýär. Şeýlelik bilen ahry ony uly ýoldan daşrakda
Al-Hakam ibn Amr al-Gifari'nin guburunun yanına jaýlaýarlar. On şu topraklarda İslam dininiň ýaýramagyna we hadis ilmine goşandy ören uludur. Allah olardan razy bolsun. Gadymy Merw döwlet taryhy meýdany gorakhanasynda ýerleşýän Hoca Ýusup Hemedani ýadygarlyklar toplumy. Ýürüýte sadaka jaýlar gurulypdyr. Meçidi bar. Awtodurolgasy bar. Netulema Hoca Ýusup Hemedani ýadygarlyklar toplumy. Ba wagtçaly howul tarasda ziyaretkanaň adamsyz wagty ýok diýenýäli. Ýöne sadaka jaýlary häzir öňler şäherler täýäpli ýapyk. Bu görünýän meçidi. Ardyna bolsa ziyaretkana. Ýani aram ýahy. Hoca Ýusup Hemedani binagarlyk toplumy. Bir ýerde Günnogorun beýik alymy Abu Yaqub Ýusup ibn Eyyub al-Hemedani jaýlandyr. Ol 1048-nji ýylda Iranyň Hemedan şäherinde dogulup, sufizm ugruny esaslanyrjylaryň biri hökmünde İslam dünýäsinde belent sarpa meşgurlygy eýe bolan şahsiýetdir. Paratatly şeýhiň 4 sany has ýakyn şäherler bolupdyr. Hoca Abdullah Baraqi, Hoca Abdul Hasan Andaqi, Hoca Ahmet Yasawi we Hoca Abdul Halik Gijdewani. Ol 1140-njy ýylda Hiratdan Merwe barýarka ýolla aradan çykýar. Biraz wagtdan soň öz wesiýetine görä şäherler tarapyndan oň jetedi Merwe getirilip jaýlanýar. Günmatardan uly eýwanlar bilen gowurhana tarap bakyp duran meçit 16-njy asyryň başlaryna temirler tarapyndan gurulypdyr. Ene gowurhanasy. Bu ýerde diň bar. Ene Hoca Ýusup Hemedani binagarlyk toplumuna da ziyaret etdik. Ennem ýa gaýtşymy däl gaýtşyn Sultan Tanzaryň kümmetine bararsydyk. Ne ýol orada şunuň ýaly galalar bar. Bolama Türkmen topragy şeýle bar. Tarihi ýadygarlyklara baý toprak da. Ne bu bolsa Sultan Tanzaryň kümmeti 10-njy asyrda degişli. Ören geň enayi gurulan bina ödem bir günlük ýoldan seleňläp görünýän eken. Şu gümmediň guruluşy 2 gatly guruluş diýe Türkmenistan prezidentiniň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabynyň 2-nji jildinde aýdylşyna görä şu binagarlyk usuly ýani şu gümmediň 2 gatly edip guruluşy şu Sultan Tanzaryň kümmetinden başlanýar diýe-de soň Ýewropa ýaýrapdyr, Ýewropa ýurtlaryna. Binagary bolsamyň Muhammed As-Saragsy, ýani Sarasly ökde binagar bolupdyr. Sultan Tanzaryň kümmeti sultanyň buyrugy bilen bina edilipdir. Oň umum beýikligi 38 metre barabardyr. 1157-nji ýylda Sultan Tanzary ýoğulanyny ony şol ýerde jaýlapdyrlar. Emma 1220-nji ýylda Mongol batybarjylarynyň çoduşlary döwründe sultanyň jetedini başga bir ýere göçüripdirler. Muňam sebäbi Mongollar batybalan ýerlerindäki hormatlanýan adamlaryň we sultanyň gowurlaryny açyp, olaň jetedini çykaryp masgaralaýan ekenler.
Soňky jaýlanan ýer häzir belli däl, bir gurruna görä ol Qakat Mälikşan gowurunyň ýanyna, ýene bir gurruna görä de şu hükümetiň içinde ýöne başga bir gizlinek ýerde jaýlandyr. Beýik Türkmen Selçuklar imperiýasynyň soňky hökümdary Sultan Sanjar 1806-njy 1157-nji ýyllar Henizdirka öz paýtagtynyň merkezinde Dar al-Ahir ahiret öýe atly maraty gurdurypdyr. 10-njy asyryň 40-njy ýyllaryna binagar Usta Muhammed ibn Asad as-Sarags tarapyndan bina edilen bu hökümet özüniň gözelligi, guruş usullarynyň kämilligi hem berkligi bilen Günnogorun binagarlyk sunatynyň genji hadynasy hataplanýar. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistan Beýik Üpek ýolunyň ýüregi atly kitabynyň 2-nji jiltine bellenişine görä Gadymy Merwde, şo Güllä şäher bolupdyr da, şol döwürlerde şäherin lagym üpçünçilik ulgamam ören ýokary derejede bolupdyr. Yani şu at kanalizasiya diýýärse lagym ulgamy. Şäherin hemme lagym ulgamlary turbalar arkaly şäherin çetine aktyrylypdyr. O döwürler keramik turbalar bolupdyr. Şu at Sultan Danjanyň kümmetinde de ne görýär? Lagym turbasy bar da. Açyň. Lagym ulgamy. Şeýle gidýär. Hiç açan suw almandyr. Şu binaň deňi taýy bolmasyn diýip Sultan şu binany gurduranyny guruluşçylary öz atlaryny goýmalygy, ýazdanmalygy buýrupdyr. Ýöne binagar Muhammed ibn Asad as-Saragsy öz adyny ana görýänsiňiz şo ýerke ýazyp oň üstüne de suwak edipdir. Haçanda şol suwak gopanyny at çykarýaly. Mongollar döwründe bir binany ýykjak bolup, tozurjak bolup, şu Mongol batwarjylar gaty känsi inanýarlar, ýöne hiç ýyly ýykyp bilmändirler. Ýa-da belleşme diýäli, şu binada ilkinji gedek 2 gatly gümmez usul ulanlypdyr, soň Ýewropa şu ýerden ýaýrapdyr. Ene görşüňiz diýäli, şu Mongollaryň çözüşleri netijesinde şol Muhammed ibn Asadyň, ýagny binagaryň ady ýazylan ýer suwa gopupdyr da, şoň adam çykypdyr. Ne şonun mer taklanyp galýar. Günnogorda deňi taýy bolmadyk Sultan Sanjanyň kümmeti gurulanyna kerpiçini ýürüýte ýannaga ýakypdyrlar diýär, ýannaga bişiripdirler diýerler. Ýannak otlap, şoň oduny bişiripdirler kerpiçlerini. Onu soňam zeý çekmesini niýet bilenem aşağı kerpiçleriniň aratyna, ýagny suwagyna kul garypdyrlar. Näýem, näçe atyr bäri Sultan Sanjanyň kümmeti özüniň gözelligi bilen jahan keşdeler haýrana goýýar. Ene merhaban vatandaşlar, Gadymy Merw Döwlet Taryh Meýdan Gowrawhanasyna ýerleşýän ziyarethanlara ziyaret etdik. Allah ziyaretlerimizi kabul etsin. Ata watanymyz elmidämi asuda bolsun, türkmen halkynyň yrskar bereketi kän bolsun, öýe joklugyňyz abadan bolsun merhaban vatandaşlar. Janaňyz sag bolsun.